ilkinjino.com. Documentary show. Öveling bilen vur emme faqatlamy. Sen bilen oyanıp sen bilen batayın men okulara. Boy feygimiz ilham olsun başkalara. Doğru wagtda, doğru yerde sana düşönümü mün şükür. Sana nemişinen düşmadım kam, baktı gözlep yörkem. Men feygimizni paraştımken, geldim itkedi dünyam, itkediler ödümü göre yapal. Bu durmuşu yanlışı bağılsa dedi de yatsam. Senin yüreğimi döneyim, seninki, sen yüreğimden ödeyim. Senin gülüşüne döneyim, seninki, sen yüreğimden ödeyim. Sen çınlanam hatsın, görýän mende has şuňdaky zatlary. Kellem bilen oňuşmadyk wagtlamam fendäli diýip gujaklaýan, aýsana nädip çylaýan maňa. Bu söýgü dälle näme? Men göz ýetirdim saňa duşmak tötenlik däl ol. Ýolumyzda diňe gülläldi kenem kän morýony möhüm däl o zatlar. Sen ýanymda kaň. Saňa nämişinen duşmadım kam, bakty gözläp ýörkem. Men feýganlyny paraşdymken, geldim itkedi dünyam, itkediler ödüme göre yapal. Bu durmuşu yanlışı bağılsa dedi de yatsam. Dreamt of San Pedro, just like I never gonna knew the song. Young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the sun was late, the sun would set so high, rip through my ears and sting my eyes. I fell in love with San Pedro. Warm wind that carried on the sea. He called to me, te dijo te amo. I prayed that the days would last. They went so fast. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the sun was late, the sun would set so high, rip through my ears and sting my eyes.
ardyl portotlarda Mehmet Moğollyň balym, ogul güzel jemeden döwlet boljagyň tilap bilen ähli mehmanlarymyň bereketli toy taçanyň başyna çagyryat gelen döwlet gadamlarga da güller betsin. Hemme jaňady bagtyar ýaşlarymyň hejam bilen gülruhyň bagyt toýunyň münasibetli tutulýan toýlaryň hormatly mehmanlary bolmagyny teklip edýär. Arkadaşlar ýakyndan aýratynam vilayatymyň etramynyň oba şäherlerine bir näçe mehmanlarymyz gatnaşýarlar, hoş gördük. Gelin. Merdan göçme toýxanaty siziň hyzmatyňyzda. Aýratynam öýlenýän ýigidimeden kylatdaşlary, dostlary, elil mehribanlary şol sanada gudaly mehmanlarymyz gelin tarapyndan gatnaşýarlar hemde ähli elil mehribanlarymyz ýagny toýa çagyrlanlaryň ählijetini ýerite toý desterhanyny teklip edýäs. Aslında hemme jaňy gelin. Res, beş hani res, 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 beş hani res, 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 beş hani res, res. Yağdaylarım nehili Bilemok mana barda da bolya Her 5 minuttan seni görürsün gelye Barasım gelye sana barda diyesim gelye Başka hiç zat gerekten bana sen bolsun bolya Yağdaylarım nehili Günne bolyan her hili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdaylarım nehili Günne bolyan her hili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yoluna çıkayım ben geçip gitmeyde Vah bilmedik tren bolup içim yakmayda Barasım gelye sana bardat diyesim gelye Başka hiç zat gerek değil bana sen olsan bolya Yağdaylarım nehili Günne bolyan her hili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdaylarım nehili Günne bolyan her hili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdaylarım nehili Günne bolyan her hili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdaylarım nehili Günne bolyan her hili Seni görsem mene bir hili Tutmaz yerin hiçbiri Yağdaylarım nehili Medit ediversin Sen ki onu bilsin Her hili gurrunlar bulsun Benden qotanayan yok seni Ödedip teşeli yar Engep gurrundan bidar İstattan korkma yanımda kal Ben korarım seni Korarım namuslarımı Korarım seni Sorarım günne halımı Korarım seni Korarım namuslarımı Korarım seni Ben sorarım günne halımı Men baran adam sen
medit ediversin. Sen menki onu bilsin. Her hili gurrunlar bolsun. Menden gowtanayan yok seni. Ödedip söýşeliyar. Men gep gurrundan bizar. İştattan korkma yanımda kal. Men gorarım seni. Gorarım namuslarımı. Gorarım seni. Sorarım günne halımı. Gorarım seni. Gorarım namuslarımı. Gorarım seni. Ben sorarım günne halımı. Men baran adam sen. Men baran adam sen. Täze sahypan, täze sözleri, şeýle ýalçynyň gözleri. Ine men bugün taýym saýladym, döredänsiň ýüregimde ýar seýwini. Gelliňli ömür goşdyň men bu ömrüme, özümi jennetde ýaly duýan göwnüme. Men yer bu söýgü tükönüksiz esere, kal yanımda hiç gitmesene. Gelliňli ömür goşdyň men bu ömrüme, özümi jennetde ýaly duýan göwnüme. Men yer bu söýgü tükönüksiz esere, kal yanımda hiç gitmesene. Täze sahypan, täze sözleri, şeýle ýalçynyň gözleri. Ine men bugün taýym saýladym, döredänsiň ýüregimde ýar seýwini. Gelliňli ömür goşdyň men bu ömrüme, özümi jennetde ýaly duýan göwnüme. Men yer bu söýgü tükönüksiz esere, kal yanımda hiç gitmesene. Gelliňli ömür goşdyň men bu ömrüme, özümi jennetde ýaly duýan göwnüme. Men yer bu söýgü tükönüksiz esere, kal yanımda hiç gitmesene. Owadyn dünýä ýaşasym elýä, sen bolsaň bolýa ýanymda. Gelliňli ömür goşdyň men bu ömrüme, özümi jennetde ýaly duýan göwnüme. Men yer bu söýgü tükönüksiz esere, kal yanımda hiç gitmesene. Gelliňli ömür goşdyň men bu ömrüme, özümi jennetde ýaly duýan göwnüme. Men yer bu söýgü tükönüksiz esere, kal yanımda hiç gitmesene. Mehmanlarım, hormatly gadradarlar, bagtyar vatandaşlar, gündüzüňiz haýyrly bolsun. Ha görüşmek diýalek. Mehmet Mogollymyň oğul gödel geleceğin döwletli ojagy toýly wagty. Bu maşgalada kemale gelen dabaran sebäpkärler öýlenýän ýigidime Edijan Gülruh bilen bilelikde öz aramyda toýmadan geçirilýän ýerine golaýlap gelýär.
Mıkak yadır kemme jemeli Türkmenime münasip urukveletlik joşkun bilen ajaýyp aýdym taýlara goşulşy toý tutýan ýaşlarymyzy garşalýar. Olara bagyt süýgi dilek edýär. Toýla gutly bolsun, iň esasanam toý tutýan bagtyar ateneleri jalyny taý bolsun. Gelen aýagy düşdüm. Onun hem hormatly mehmanlar, gelin Agdyberlikde, bagtyarlykda toý tutýan ýaşlarymyzy toyun bağıştı Halife Bağışımalı Mekan Gulmurat ve aydımlarının astırına coşkulu mukamlara koşuluşu belirlikte kabul edelim. Hani hem mecami diyelimeden örtürüyat, yaşlara bağıt dile gediyat ve edil bilen gul ruhu karşılayat. Bağıtlı olun. Asman yerinki ayım gününki seninki men senki söýgü bizimki göň asman yerinki ayım gününki yüreğimin her bir deminde sen adyň dilimde wak söýgüň yüreğimde maňa bolmaz hewesim ýaşamana ýör bile uçaly asmana sen menki men senki söýgü bizimki göň asman yerinki ayım gününki sen menki men senki söýgü bizimki göň asman yerinki ayım gününki Oğudan yaşlarmadı, vakti olsunlar. Toylarımı da kutlu olsun. Gerekildi. Toy bolsun, toyda aydın saz olsun. Bizim elde şahsızlık olsun, bayram olsun, yaz olsun. Bizim eller baksa bana aydın saz yürüp ovalı. Gödenler beni sevdiler. Yigitlerin gerçekliği bu eleme dünya birli bacalarından alığı yaşlarıma da alhan verdi toy olsun toyda aydın saz olsun bizim eller şarkıt olsun bayram olsun yaz olsun toy olsun toyda aydın saz olsun bizim eller şarkıt olsun bayram olsun yaz olsun Ay gerekirler. Oğudan yaşlar vakti olsunlar. Bizim eller baksa bana aydın saz yürüp ovalı gödenler beni sevdiler nedik telli tücü dilli yigitlerin gerçekliği bu eleme dünya birli bacalarından alığı yaşlarımı da alığı
Berekella sağ olun minnettarım. Edi doğallarım, oğudan yaşlarımızı acayip aydım sağlara koşulsup belelikte ödaramızda kabul ettik. Esselamu aleyküm, qarastada baqı bir taraf Türkmenistan devletimizin mehriban rayatları, bağtiyar vatandaşları. Günnediniz hayırlı bolsun. Oğudan yurdumuz bedevi adı bilen çuңur hormatlanayan qahraman arka dağılay, hormatlı bir terdarımızın baştolluğuna, diyarımızda qış patlı xartaqiga altın asrımızın yeni bir acayip yeli 2025 yıl yanvar ayın 28'ine Allah'ın beren sakatlı gününü yurdumuzun dürlü küncüğünü 5 vilayet Bizim daşa vilayetimizdin ham dürlü etraf oba şehirlerine acayip toylar devletli maşgalada devam ediyor. İngi satanan bugün iyisiligli ählimiz tarapından tarpa goýulýan Mehmet agamy ýagny hormatly mugallymyň hemde ogul gödel gelejemizin döwletli örtkaly bereketli ojagy toýly batly. Toy maşgalada bir näçe günlerden beri dowam edip gelýär. Bugün toýumyzyň joşgully fursatlary Esatanam şu maşgalada kemale gelen Ateneýanyň göz guwanjy Tewel Perdendi edi Edijan saylap seçen ýary gülruk bilen durmuş ýoluna ädim ädiýeler şolaryň bagy toýundan durmuş toýundan çakyklary kabul eden bir näçe mehmanlarymyz toýa gatnaşýarlar. Ynha Merdan göçme toýxanasyna toýumy joşgun tapar. Davaramydyň toýumydyň başlangyjyna mümkin bolsa şu ýerde ýetiligli hormatly ýaşullarymyz toý başlyklaryna salatal ýatymda ilkinji arzuwlary aýtmana toýumydy açyk diýip eglan etmek üçin Gonjagymydy toý mikrofonumyň başyna teklip edýär. Edid bilen gülruhun bagyt toýuny açyk diýip eglan etseňiz Gonjaga geliň. Mehmet Moğolly'myň ogul gödeliljäň bagtyar maşgalady üçin Ateneýanyň arzuw elçiýaly bugün ödüniň döwletli ojagyny toý tutýarlar. Sizem toýa badalga berip iň awat arzuwlary aýtsaňyz. Sağ olun, bagtly bolsun, ýaşlar. Toý açyk diýip eglan edýän. İyi bir şey oturun, gelemeymanlar. Köp sağ olun minnettar. Toydan yetirsin. Enge satanam toy tutýan ýaşlarymyz bagtly bolsunlar. Elim ýykbarlary arka toýumaly da baramaly. Açyk diýip eglan edildi. Görüşmeli ýarak. Elbetde söýgü bilen Elijan gulruk bilen bilelikde durmuş adam ädiýäler bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Söýüp ýaşaň. Awul prezidenti bolun. Atena ýurdumyda hormatly prezidentimizde arka dagymyda wepaly ýaşlar bolun. Enge satanam bagtyňyz bolsun. Bagtly ýaşaň. Elbetde toýda baramaly, joşgully pursatlarda ajaýyp arzuwlar, ajaýyp kutluk sözleri, ogadan aýdym saatlar bilen dowam eder. Bir näçe sagatlaryň dowamlygyndan Merdan göçme toýxanasy hastakygy toýumydyň joşguny döredýän halipamyz bir näçe ýyllardan beri ödüniň ajaýyp aýdymlary bilen türkmen toýlaryna joşgun döredýän halipa bagşymyz Mekan Gulmuradow ödüniň topary bilen Merdan göçme toýxanasy fotograflary hemde pena studioda toýa giňden ýardam berýär, toýumyzy ýazga geçirýär. Onuň näme häzir ýaşlarymyzy oturtmadan öňürti, mümkin bolsa toýumyzyň açyk dawaratyna goşuşmana, nikah şaýatlaryna bir çagyralyň, öýlenýän ýigidimiň gadyrdan dostuny, hemde geliniň boýdaşy. Mekanjan gadyrdan dosta, hemde geliniň boýdaşy hem gelin, edid bilen gudruğa bagyt getirýän arzuwlary aýdym. Ondan ýene de dawaramyzy dowam eder gelin nikah şaýatlar. Aslı. Klasdaşım hem dostum eri batly ýaşar. Berekella köp sağ olun nikah şaýatlary tarapyndan arzuwlar aýdyldy we sowga serpaýlar gowşurlýa düşündi bolsun. Berekella sağ olun dowam edýär. Alhaty weleme gowarduwlar aýdylýan pursatları dowam etdi. Nikah şaýatlary etdi minnetdarlygymyzy bildirýär. Toýuň şahatlygyna goşuşmak sizin bilen onuň näme häzir? Ýigidiň dosty, gelin boýdaşy mümkin bolsa Elijan bilen gulruky orta alyp gelseňiz. Olar geltirler. Bilelikde häzir söýgü tantyny ýerine ýetirýärler. Sizin söýgüňiz üçin toýuň bagysly Halipa Ustad aýdym Simon Mekan Gulmuradow aýdym aýdýar. Hemde ýaşlary goldamana, dostlary, boýdaşlary, hylatdaşlary, hemde käýerdeşler, ähli ýaşlarymyz geltirler. Owadan ýaşlary söýgü tantyna çagyrýan Elijan, geleň orta ýöreti ardymany golundan tutup mümkin bolsa sen bagtyň üçin häzir bagyt aýdymy, sizin söýgüňizi watyp edýän owadan söýgü aýdym aýdylýar. Söýgüniň attyna bilelikde owadan bagyt tantyny ýerine ýetirseňiz.
Bagtly ýaşaň. Mekan Gulmuradow Söýbaýdan bilen toýda baramydy. Dowam edýär. Oğudan yaşlarmadı bagtly bolsunlar. Söýgaýdym sağlary ýürüýtüsini mehmanlar şey dowam edýär. Wagt durar yüregimde, yüregim dursun yüregimde. Urmaz sensiz bu bedende, ölerin geçtin yüregimden. Wagt durar yüregimde, yüregim dursun yüregimde. Urmaz sensiz bu bedende, ölerin geçtin yüregimden. Minnel sensiz, gül gül delidesiz. Yanımda bolsan bir ömür, wagty saklarım sen üçün. Minnel sensiz, gül gül delidesiz. Yanımda bolsan bir ömür, wagty saklarım sen üçün. Wagt durar yüregimde, yüregim dursun yüreğimde. Urmaz sensiz bu bedende, ölerin geçtin yüreğimden. Wagt durar yüreğimde, yüreğim dursun yüreğimde. Urmaz sensiz bu bedende, ölerin geçtin yüreğimden. Kovam yalı gerek bana, sen şep yanım hükman bana. Dursun senle yüreğim sana, ömrüm sana. Sen kovam yalı gerek bana, sen şep yanım hükman bana. Dursun senle yüreğim sana, ömrüm sana. Wagt durar yüreğimde, yüreğim dursun yüreğimde. Urmaz sensiz bu bedende, ölerin geçtin yüreğimden. Wagt durar yüreğimde, yüreğim dursun yüreğimde. Urmaz sensiz bu bedende, ölerin geçtin yüreğimden. Bagtly bolan. Elçarpiyat edýän üçin hemde güdrüğün bagty gelejegi üçin ähli mehmanlarymyz aldyr pordotlarda ýaşlara iňmet arzuwlarymyzy ýollaýar. Dowam edýär hemde bilelikde toý tutýan ýaşlarymyzy hormatly orlaryna uradýar. Agja bolan, bagtly bolan. Elin mehmanlary, bagtyar ýerleşler, bagtyar watandaşlar hem diýsiligli döwletli ojak agdybyl maşgala bugün uludan toý tutýarlar. Toýa hemme jämyat agdybylykda gatnaşýar. Her kim öz nowatyny, öz gedegini toý üçin kalbyny bertleýän arzuwlary aýratynam toý tutýan ýaşlarymyz üçin beýan edýär. Elijan, bagtly bol. Hormatly ornuňyzda ornaşaýyn, bagtly edýär. Siz üçin baramyň ajaýyp portotyny ýürüýt ardymanyň üçin bagat getirýän arzuwlary aýdar häzir. Elin mehmanlary, kalattaşlary, ýigitiň dostlary, garnaşlary, budadan gatnaşýan mehmanlarymyz hemde ähli ardyr portotlarda ýedi dowa dostlary, dost ýarlary. Hoş gördük diýät hemde toý taçanyň başynda bar näme ummatlardan iwis boturyň, isleýärleriniz açyk bolsun, toýdan ýetirtin. Hemişe etiň durmuşyňyzda, maşgalaňyzda şeýle bagtly toýlar ýygy-ýygydan ýar bolsun. Indi häzir mümkin bolsa ýaşlarymyza orun berdik. Olar öz nowatyny nikah şaýatlar gowy arzuwlaryny aýtdylar. Odan ýaşlarymyz edýän ardymany bilen tans etdi. Bagtly bagtyar bedi bolsa
Bagtyar arzuwlary özüniň şadlygyny, begenjini biziň bilen deň paýlaşyp, hormatly ýedi mähriballary bar, ýagny toý tutýan agalaryny aýratylykda çagyrýar, gellejeler etiň maşgalaňydy we şol sanada bir näçe ýigdiň ejekelerini, dogollar, iniler, jigilerime gelin. Ulu hormat bilen çagyrýar. Ardylayan arzuwlary aýtsaňyz özüňiziň şadlygyny biziň bilen deň paýlaşyp, ýaşlarymyza da ak ýol bagyt arzuw etseňiz. Ana hormatly gellejeleri, agalary, edijanyň hem de gülruhy bagyt getirýän arzuwlary aýtjak, uýalar geltirler ähli, öýlenýän ýigidimeden edil mähriballary, size ýüzlenýär, siziň bilen bilelikde bir näçe arzuwlarymyzy dowam etmekçi. Etatanan şu arzuwlar toý tutýan ýaşlarymyz üçin hem de hormatly maşgala Mehmet Mogollymadyň ogul gedel geleceğin döwletde ojagy üçin aýdylýar. Oy arzuwlar ýaşlara bagyt getirýän niýet. Ýene bir ýola ulu hormat bilen çagyrýan toý mikrofonumyza toýumyzyň geçirilýän ýerine hormat bilen teklip edýäs ähli agalaryny janyňa sag bolsun hem de ejekeleri, şol sanada gellejeler, dogollar, jigiler, uýalar, umumyň hemme jaňyz gelin. Gelin şadlykly gününe bagytly pordotlarda şadyana arzuwlary bilelikde aýdalýan ýaşlarymyza. Basny, hoş gördük. Ediz doğancığım bahtlı bolu daim. Koşulanın bilen koşa vardı. Köpler dileği ediyen halihin dileğimiz kabul bolu daim. Köpün dileği köl bolar diye köl bolu daim. Na doğalların, gellecelerin hemmeti dileği edip dur. Mehmet'in hem berkbatan toyu kutlu olun, toya ulaşıp yine de toy deyip gelivereyimiz. Mehmet bilen oğul gözelem sizin boyunuza, toyunuza, üyünüze oğunup yaşamak nesip etsin. Köp yıllar. Ediz, gülruh, bahtlı olun. Önübös gidin. Oğul gözel, Mehmet tutyan toylarınız kutlu olsun. Yaşlar bahtlı olsun. Söýjeginiz artık öwrejeginiz sallançak olsun. Jigin pena bagatly bolun, elmi damat açaňyz, salançaňyz, gojaňyz dolaly bolsun. Bahtlı olun. Daýdaýsa bagatly bolun. Daýdaýsa bagatly bolun. Edi gülruh, bagatly bolun, gelejeme hyzmatyň bersin. Sağ olun, minnettar. Ana hormatly agalary, sizem gelseňiz, dowam edýär. Ýene de gellejeler, ejekeler, dogollar arzuwlaryny aýdarlar. Başyna hemme jaňy çagyrýar. Toýly gutly bolsun. Geleň. Bagtly pordotlarda toý tutýan agalary, size ýüzlenýär we siziň hemme jaňyzy, ähliňizi öýde ýanyma teklip edýän, toýly gutly bolsun. Allahyň ýaşla bagtly bolsun. Bagtyar ýaşatyrlar. Hem de hormatly gelejelerim bar, olaram geltirler, yine de arzuw aýtjak ejekeler, dogollar, zatanam agalar kollektiwi, agalar topary gelin. Başyna dowam edýär. Edid bilen gudruga bagyt dilegetjek agalary. Ediz bagatly bol. Ediz bagatly bolun. Sağ bolun hormatly agalary, minnettar. Toýly gutly bolsun. Siziň janyňyza sag bolsun. Esatanam ýaşlarymyz bagatly bolsunlar, bagatly ýaşatyrlar. Şol sanada ýene de arzuwlary utgaşýan pordotlarda teklip edipdik dogollaryny. Mehriban uýalarymyzy hem de gellejeler batdy. Ýürite çagyrýar. Hemme jaňyz bir gowy arzuwlary aýtsaňyz, ondan ýaşlarymyza bagat getirýän arzuwlary ýene de beýleki mehmanlar bilen dowam eder. Ana başyny teklip edýär bir näçe jigilerime hormat bilen çagyrýar. Arga ejekeleriň bir näçe arzuwlary aýtdylar. Şol sanada gellejeler, ýeňeler bar. Şu maşgala tarapyndan aýratýan bir dogollar, jigiler tarapyndan arzuwlar aýdyljak, inler tarapyndan, agalar tarapyndan geltirler. Şol sanada ýaşlarymyza bir maşgala tarapyndan arzuw aýdyp, arzuwlary utgaşýan sowgatlar, ona da sowgatlaryň naýwasy bolan nikah ýedikleri gowşurjak edil mähriballar we olaram çagyrýar. Hormat bilen teklip edýär.
Ana hormatly dogollar, jigiler, geleceler, geliller, iniler. Emme jaňyr gelin maşgala tarapyndan arzuwlar aýdyrýan portotlar edidi bilen gödürüqä bagyt gatirýän sözleri iň oňat arzuwlar siz aýlan. Aslında. Geleň dowam edýäs. Toýlugutly bolsun. Mehriban yerim editsan kulur kulan bahtlı ol ezekan matumursun doğanson aygılcanın atından soğutum ma nikahına diye katak olsun şlaya kul oynap bahtlı gelen bir olsun ezekan matum olsun. Awol. Edil ağam ruh bilen bolacak toyun kutlu bolsun. Nenneme de dädeme de hyzmaty buyursun. Yeni bir ödegem toyun kutlu bolsun. Köp sağ olun. Minnettar. El çarpyat hemme jämer goşuşýar saat portotlara hemme nikah ýyryklar gowşurlýar. Tuweleme. Hawadan ýaşar bala. Öýlenýän ýigidemede. Ediljan gudruqa nikah ýyrygynda dakar. Benelikde biýrek. Ak bagtardy wedýär. Nikahy diýe tek bolsun. Sevgigi de tek ýerde tek bolsun. Başagarra. Durmuş ýolny bilece dowam etjek. Bile ädim söýgü üçin ätjekler. Olaryň durmuş sahypatyna altyn harplar bilen ýazylyp söýgü portotlar dowam edýän günne hemme jämer gatnaşýat we gowardylar aýdýar. Kutlu bolsun nikahy. Ogul perdendi bolan atena wepaly bolan. Oşagarra. Etatanam ýurdumda wepaly ýaşlar bolan. Berekelle dowam edýär ýene-de birnaça arzuwlar aýtdylar. Ha maşgala tarapyndan aýratyn bir toý tutýan agalar gowardylar goşuşdy. Geleceler dogallar jigiler. Adardan ejekat tarapyndan amara gatnaşyk arkaly toýumyz gutlandy. Nikah ýyryklar gowşuruldy. Bir ýene-de birnaça mehmanlar bada geçmekçi, ýagny ilki bilen arzuw aýtmana süýerdi. Edide bilim terbiýe beren hormatly mugallimlerni, aýratyn sınıf ýol başçylaryny, şol sanada ähli kılaatdaşlaryny, kılaatdaş ýigitler, gyýdylar toparny, ähli diýen duşlaryny çağırmakçy. Hormatly gadyrdan kılaatdaşlary, toýuň ardyly mehmanlar siziňe hoş gördük. Hemde toýa gatnaşyp oturan bolsaňyz, ýaşlara bilim terbiýe beren aýratyn edide bilim terbiýe beren hormatly sınıf ýol başçylary, mugallimleri sizem arkaýynça gelmeli, bilelikde häzir dowam eder. Edidi we gudruhyň bagty üçin hormatly bilim işgallerimiz hemde öýlenýän ýigidimeden edidiň ähli kılaatdaş ýoldaşlaryny toý mikrofonumda çağırdyk we olar gelerler de özüniň ýüregine betleýän arzuwlaryny aýdarlar. Başna. Ana hormatly edid gadyrdarlarymyz, aýratyn toýuň arzuly mehmanlary edid bilen gudruhy bagyt getirýän arzuwlary aýtjak. Hormatly bilim işgallerimiz geldiler, kılaatdaşlar geldiler, hormatly mugallimler, mugallimalar, sınıf ýol başçylary, ondan kılaatdaşlara arzuwlary aýdarlar. Başna. Okuçym edis, bagtly gülrok bilen Mehmet muallime imam olduş gelece hizmet öýreten geldi. Awal hormatly mugallima netibetine kılaatdaşlar dowam edýärler. Kılaatdaş bagtly ýaşar. Kılaatdaş bagtly bagtlar. Kılaatdaş bagtly. Sağ olun. Gelin. Kılaatdaşym edip bagtly ýaşy kılaatdaşlyň arpata boldy. Bagtly. Minnettar hormatly kılaatdaşlary, sağ bolun sowgatlaryňyzy arkaýynça gowşuryp bilertiňiz hemde gadyrdan mugallima sizem baryň ýaşlaryň ýanyna kılaatdaşlar bolup okuwçylaryňyzy ählisi arzuw aýtdylar, bilelikde surat düşürtüňiz nerden foto merkezi toýumyz matyny hemde sowgat ýerpaýlary bar. Elbetde kılaatdaşlar tarapyndan gowşurulýan netibetler. Berekelle dowam edýär.
Hormatly kılaatdaşlary, şol sanada hormatly mugallima minnetdar sağ bolun. Biz bolsa söz nobatyny hormatly gudaly mehmanlarymyza geçirýäs gadyrdan gudalar. Döwletli ojatyylap gelenler. Şerde öz maşgalagyny tarapyndan KGB'de maşgala gowşan Gulruh gyýdy. Gulruhyň ýeňeti boýdaşlary, dogallary, jigilleri, uýalary, inileri, edil mehriballary. Iňe safanam şol döwletli maşgaladan agdyr ojatyylap gelen ähli gudalar toplaryny bilelikde çagyrýan. Hoş gördük, edil mehriban gudalar. Gelin. Hemmeňizi we ähliňizi çagyrýas. Eki kine bolmasyn. Agdy bir kollektiv, agdy bir gudalarymyzy atmat agdamadyk. Umuman hemme jetini ediljan bilen Gulruhyň bagty üçin ardu aýtmaly, ardularyny toy mikrofonumyzda dowam etmeli. Hemde şol ardularyň utgoşýan portotunyna aten üçin hem ardular aýdylar. Iki maşgala hemişe süýjülükde gatnaşsyn diýip dilekde şolýat şahatlygyna da şähertleş. Hormatly gudaly mehmanlar. Edil we Gulruha ardularyňyzy beýan etseňiz. Gödel portotlarda gödellik töretmek elbette insanyň özi bilen. Öz gödelliğini açyk görkezmek bolsa bir ýürekde ýerleşýän wagt akynna gardy. Ana şeýle ardulary her kim öz nowatyna aýsa, diýmek älem gödel toý tutýan ýaşlarymyz bagtly, başlary göp dirýär, hemişe söýgü dünýämede ýelýär. Ona näme söýgüň hormatyna, ýaşlaryň bagty üçin. Owadan ädem ädiýän ýaşlarymyza goşuşyp birem söýgü bilen olaryň bagtyny gollaýan portotlarymyzda ardu baydalyň ardulara goşulsaly. Edidi we Gulruha bagyt delegetçi hormatly mehribanlar. Aýratynam şeýerde goda tarapdan hormatly mehmanlaryň ähleti, Gulruhyň ejekeleri, ýeňeti, dogallary, jigilleri, umuman ähli godalar kollektiw başna hoş gördük. Adamlarga da güller betdir, süýçülükde gatnaşmak nasip etdi. Sağolun tos beren üçin dogançyň Gulruh bagtly bol, ýeňimiz bilen. Elime tama guluk gelip guluk gitdir. Sağolun. Minnetdar. Doganım Gulruh edidi bilen bagtly bol. Ejekam Gulruh şundan şeýlek ýeňimiz boljak edidi bilen bagtly bol. Bir ömre bagtly ýaşaň, bagtly masgalalaryň biri bolun. Edidi Gulruh bagtly bolun, iň agyr ýüküňiz agryňyz bolsun. Ejekajan bagtly bol, gelenegiňe aýagyň düşsün. Ejekam Gulruh şundan şeýlek ýeňimiz boljak edis bir ömre bagtly bolun, bagtly ýaşaň dünýädäki iň gowluklar size arzu edýän durmuşyňyz bahar pägüller ýaly otan bolsun, gaýnanyňa, gaýnataňa hyzmatyň bolsun, bagtly ýaşaň. Gulruh edis bagtly bolun, iň tez günleriň şular ýaly bolsun. Ejekam Gulruh ýeňimiz bilen bagtly bolun. Gulruh ejeka bagtly bol. Gulruh ejeka bagtly bolun. Berekele minnetdar gudaly mehmanlarymyzyň sowgatlary bar. Ýeri togawşyrýarlar edidi we Gulruha. Ana gudalaryňa. Dowam edýäs. Hormatly gudaly mehmanlarymyzy gowardylar beýan etdiler. Bilen goşuşýas edidi we Gulruhy bilelikde gutlan gudalarymyz gatnaşyklar udugundan martan alajan. Ähli jäňede toýdan ýetirdiler. Alhaýdy mehmanlarymyz toýun başlangyjyndan bäri ardularymyza dowam etdi. Gelin inni şeýle ardulara goşuşýan her kim öz gedegini ajaýyp tansar ýerine ýetirdi. Şol sanada toýun bagysly hemmämiz bilýäs. Halipamyz Ustad Aýdym Syýmaly Mekan Gulmuradow häzir bir näçe aýdymlar aýtsa. Şol aýdymlara goşuşmany ilki bilen toý tutýan ýaşlarymyz edil Gulruhy, nikah şaýatlary, dostlary, hemde kılaatdaşlary, boýdoşlary, mugollimler, ähli mehmanlar, käderdeşler, işteşler toýa gelen gadyrdan goňşular oba dostlaryny tanta çagyrýan we joşgully aýdymlar siz üçin dowam edýär. Hemme jäňiz tansa gelin. Toýa gelen ähli mehmanlar tanta çagyrýar.
Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yüreğim seni küser. Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yüreğim seni küser. Hepiniz bana tanışıyor. Ödovamın maralı, düdüğün min gadalı. Yar bilece bolalı, sen gereğim maysa. Yar bilece bolalı, sen gereğim maysa. Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yüreğim seni küser. Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yüreğim seni küser. Bağımın bilvili sen, ardum hıyalım sen. Aşık bolup gelirmen sen bolmasan maysa. Aşık bolup gelirmen sen bolmasan maysa. Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yüreğim seni küser. Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yüreğim seni küser. Maysa maysa can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yüreğim seni küser. Maysa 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 can güldürüm seni güller. Maysa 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 can yüreğim seni küser. Şöhret açar, qaraşyan men ayna var. Ayun olup gel geçti, qaraşyan men ayna var. Yüreğim şöhret açar, qaraşyan men ayna var. Ayun olup gel geçti, qaraşyan men ayna var. Yüreğim değişti, kıymalım taşları, 18 yaşları, qaraşyan men ayna var. Yüreğim değişleri, kıymalım kaşları, 18 yaşları, qaraşyan men ayna var. Batıp yarışın, tavuz kimin yarışın. Oğlin oğlin arayışın, qaraşyan men ayna var. Tekin batıp yarışın, tavuz kimin yarışın. Oğlin oğlin arayışın, qaraşyan men ayna var. Yüreğim değişti, kıymalım taşları, 18 yaşları, qaraşyan men ayna var. Yüreğim değişleri, kıymalım kaşları, 18 yaşları, qaraşyan men ayna var. Qaraşyan men ayna var. Tüyen olun sanadan Timur'umda intihar. Aşıklarında mani qaraşyan men ayna var. Yüreğim değişleri, kıymalım taşları, 18 yaşları, qaraşyan men ayna var.
karışamın Devam ediyor saydımatan sandır bakmaya kadar. Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Seydi Manzur ya baba Vincik Anzur ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba Seydi Manzur ya baba Vincik Anzur ya baba Aynısı ne? أشرب بالليل واجد تصور ترى أنا هبي واجد فيه بيزك يا زيدي مش واطي ليدي وأنا في قلبي ظهرك وريدي ظهرك وريدي الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا سيد منزور يا بابا بنتك أنزور يا بابا Haydi rekinler. Oradan tavsiye ediyenler bak. Hey. Yüzüyle. Hey. Yok başka hiç kimsen Yok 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 bana Ne hallerdeyim bilmirsen Bir sor sor bana Seni seviyorum canım desen Çok zor zor bana Neler çektiğim inanmazsın Bir sor sor bana Derin narin narin yarım Ya düştü hayalim Ne olacak şimdi halim Derin narin narin yarım Derin narin narin yarım Ya düştü hayalim Ne olacak şimdi halim Rin narin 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 Yeah. Hey. Hay babası. Hoppa. Hadi oyna Okay. Akıllı akıllı değilsen Sevgime münafık değilsen Dünyanın iyi odanı Benim için yaralı sen Sen değilen yat yarısı hıvısın Benim sevgimin odanım Akım ikildi Görüşeli bana bul yadi Yarın bul yadi Hiç kimi sevmeyenin mi Yarım sinyali Gürleşeli bana bul yadi Bana bul yadi Yılgırışım gece yarınan Benim dünyamı bul yadi Haydi rekinler. Yüzüyle. Hoppa. Asıllı akıllı değilsen Sevgime münafık değilsen Dünyanın iyi odanı
Benim için yaralı sen. Sen değilim yat yanı benim hıvısım. Benim sevgimin o adını akıllı kimken. Görüşelim bana bul yadi, yarın bul yadi. Hiç kimi sevmeyenin mi, yarın sen yani. Gülleşelim bana bul yadi, bana bul yadi. Yılgırışım gece yarınan benim dünyamı bul yadi. Katıla bir sözüne geçiyorum dükkanına. Biliyorum alana katıla bir sözüne geçiyorum dükkanına. Daha niye vermen lazım feydu vermeysun. Ula sen bu kadar bile etmeysun. Ula sen bu kadar bile etmeysun. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taşların ergi, bir anda öldü bir ergi. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taşların ergi, bir anda öldü bir ergi. Katıla ve sözüne geçiyorum dükkanına. Biliyorum alana katıla ve sözüne geçiyorum dükkanına. Daha niye vermen lazım feydu vermeysun. Ula sen bu kadar bile etmeysun. Ula sen bu kadar bile etmeysun. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taşların ergi, bir anda öldü bir ergi. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taşların ergi, bir anda öldü bir ergi. Ay maşallah. Yer. Hey. Son.
medyası odan aydan sağlar paya kadar. Hemizlerin sansiyediye. Otyali gündürün bilen beni erediyem. Öldürüye seyredişim gene bol tere. Kurtancı sevdürün bilen ödüne çeken. Avadanca kasotkan tüydür ye. Elcirep çık başım aylama. Geçse baksın bilen oynama. Everybody do I mean yeah. Olguydun geynen duruşunu. Vaksay kanıp gören duruşunu. Tavolo vurulen duruşunu. Canım beni delirtmey. Ahey. Let's go everybody. Seresin şeyle gelirken bilmedim ne biçim sana aşık oldum. Anadayda yüreğimde sana sevinken avadanca kasotkan tüydür ye. Elcirep çık başım aylama. Geçse baksın bilen oynama. Everybody. Olguydun geynen buluşunu. Vaksay kanıp yüren buluşunu. Tavolo vurulen buluşunu. Canım beni delirtmey. Let's go everybody. Hey. Son 2 3 4. Olguydun geynen buluşunu. Vaksay kanıp yüren buluşunu. Tavolo vurulen buluşunu. Canım beni delirtmey. Let's go everybody. Şan yalnız oynandı. Dua medyası odan aydın sağlar paya kadar. Ben bu coşumu Doktor Özbeko Dikte yok kime Ok şirini zatma Ana balanamadan attı Tecikçe getirip attı De güce de Başına katırıp attı Ahey. Ayson. Yeah. Taşkenda, ben amadım Taşkenda Heppiyor asal kanda, ben kiyoşuna valla Ana balanamadan attı, tecikçe göbeğe vatta De güce de, başımla katırıp attı Bu coşumu, Doktor Özbeko Dikte yok kime, ok şirini zatma Ana balanamadan attı, tecikçe göbeğe vatta De güce de, başımla katırıp attı Salam hoş amedet, vazli gül salam edet Gey bazını amedet, ay geççe hoş amedet Salam hoş amedet, vazli gül salam edet Gey bazını amedet, ay geççe hoş amedet Ben kuçoşumu, Doktor Özbeko Dikte yok kime, ok şirini zatma Ana balanamadan attı, tecikçe getirip attı De güce de, başımla katırıp attı Ahey. Son.
biraz karnaşlar Hüseyin Kayakırı. Let's go everybody. Hani şadiyan devam ediyoruz. Gerekir mi? Ay gerekir lan. Let's go everybody. Harbi yazo bir yazo, bana yoktun nazo da bana yoktun nazo. Bakışlarından belli, vallahi bu kız da su. Bakışlarından belli, vallahi bu kız da su. Ay Nurcanım Nurcanım, kurban olsan Nurcanım. Ay Nurcanım Nurcanım, kurban olsan Nurcanım. Ben derdimden darıldım, gel sana gel sana gel sana gücük hanım. Ben derdimden darıldım, gel sana gel sana gel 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 sana gücük hanım. Gerekir lan. Gerekir lan. Sağ. Hoppa. Bu gülleri taşar mı? Taşar beni yaşar mı da taşar beni yaşar mı? Ha bu rüsili uşak inan sensin yaşar mı? Ha bu rüsili uşak inan sensin yaşar mı? Ay Nurcanım Nurcanım kurban olsan Nurcanım. Ay Nurcanım Nurcanım kurban olsan Nurcanım. Ben derdimden darıldım, gel sana gel sana gel sana gücük hanım. Ben derdimden darıldım, gel sana gel sana gel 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 sana gücük hanım. Sağ. Ay gerekir lan. Hadi oyna. Sağ sağ. Dere kay dere, iki ucu bu yara, iki ucu bu yara. Nurcan beni de gel dur, sanın gitti un yara. Nurcan beni de gel dur, sanın gitti un yara. Ay Nurcanım Nurcanım, kurban olsan Nurcanım. Ay Nurcanım Nurcanım, kurban olsan Nurcanım. Ben derdimden darıldım, gel sana gel sana gel sana gücük hanım. Ben derdimden darıldım, gel sana gel sana gel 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 sana gücük hanım. Ay Nurcanım Nurcanım kurban olsan Nurcanım. Ay Nurcanım Nurcanım kurban olsan Nurcanım. Ben derdimden darıldım, gel sana gel sana gel sana gücük hanım. Ben derdimden darıldım, gel sana gel sana gel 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 gel. Ay maşallah. Yeah. Ay maşallah. Haydi. Sağ. Ahey.
maşallah. Odan tavsiye edenler baktı. Aha. Hadi ola. Yeah. Ha ha. Yeah. So. Devam ediyoruz. Oradan ayrım sağları hayırlı. Düşüp hep dayda, yav olmasa toyda. Yatla yatsa devrimiz ularlık bireydi. Bolmalı uzakta, kalmalı dudakta. Doğanda ona kala, taşlaşmalı bununla. Düşüp hep dayda, yav olmasa toyda. Yatla yatsa devrimiz ularlık bireydi. Bolmalı uzakta, kalmalı dudakta. Doğanda ona kala, taşlaşmalı bununla. Doğanlarım var, ben doğanlarım var. Elmadami'nin yanımda doğanlarım var. Toyumda hırmatta, en bağıtlı günne. Beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Doğanlarım var, ben doğanlarım var. Elmadami'nin yanımda doğanlarım var. Toyumda hırmatta, en bağıtlı günne. Beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Hey! So! Sağlığımı yaklap, doğullarımı islep. Allah'ım ayırmasın bir etten asla. Sevmem göz kovuncum, her yerde dayansın. Sev başıma pena, hem taşıma kala. Sağlığımı yaklap, doğullarımı islep. Allah'ım ayırmasın bir etten asla. Sevmem göz kovuncum, her yerde dayansın. Sev başıma pena, hem taşıma kala. Doğullarım var, sen doğullarım var. Elmadami'nin yanımda doğullarım var. Toyumda hırmatta, en bağıtlı günne. Beni bağıtlı diyen doğullarım var. Doğullarım var, ben doğullarım var. Elmadami'nin yanımda doğullarım var. Toyumda hırmatta, en bağıtlı günne. Beni bağıtlı diyen doğullarım var. Hay maşallah. Hadi oyna. Hadi iki. Aha. Hey. Oradan yaşlar var. Ne olsunlar? Hoşçakalın. Hey hey. Hey hey. Devam ediyor. Diskotek şunaydı maçan insanları falan yakaladı. Aynı şey diyen komşu etleri için. Let's go everybody. So, let's go everybody.
Seni. Desalıva Haycanızın bitti oğlak Karıştımdan isin hit kovalak Yanımda üşüp beni kovalan bana lanet diyeyim Gidi davet diyeyim İlk düdür son dalet diyor Üniversite dikeceğim karet diyor Uçağı yine kanat diyor Derleri kıyır yıkılıp böktü Yazdayım köklü Aladılarımı cümlemi akla Cümleden kılan emmetim orta Buludaklı nail kovmu Let's go everybody. I saw. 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 Yerite kardeşler şeytansıma devam ediyor. Şeyda buldum gözlerinin karasıga Özümesi saçlarının tallasıga Oldu endi nazlarını koygun bakar Rahmin gelsin bir ananın balasıga Şeyda buldum gözlerinin karasıga Özümesi saçlarının tallasıga Oldu endi nazlarını koygun bakar Rahmin gelsin bir ananın balasıga Kara gözü yüreğimni yaraladı Saçlarını masarlar taraladı Onga aşık 11 dostun arasından Ahır beni bir özümle saraladı Kara gözüm yüreğimni yaraladı Saçlarını masarlar taraladı Onga aşık 15 kızlar arasından Ahır beni bir özümle saraladı Yandım bakır, sondum bakır Yollarında öldüm bakır Men aşkında Yana yana Süydüm bakır Yandım bakır Süydüm bakır Yollarında öldüm bakır Men aşkında Men aşkında Yana yana Süydüm bakır Kara gözü yüreğimni yaraladı Saçlarını masarlar taraladı Onga aşık 11 dostun arasından Ahır beni bir özümle saraladı Kara gözüm yüreğimni yaraladı Saçlarını masarlar taraladı Onga aşık 15 kızlar arasından Ahır beni bir özümle saraladı Bir ekeler, ovadan yaşlar, baktı olsana. Ahey! Hey! Sağ! Kara gözü yüreğimni yaraladı Saçlarını masarlar taraladı Onga aşık 11 dostun arasından Ahır beni bir özümle saraladı Kara gözüm yüreğimni yaraladı Saçlarını masarlar taraladı
Media, Soğudan Tansiyeli'nin iklandırışı. Köp sağ olun hormatly mehmanlar, ýeli dogarlar, tagzy bolan mekan magşyn. Köp sağ ol. Aydymlara tansiýetde gelýärler, gadyrdalar, hormatly orunlar garaşy aýratynam. Toy tutýan ýaşlarymyzy uradýar. Ajaýyp bagyt münwerine, ýagny rejam bilen gulruh bagtly bagtyar. Tuweleme uzak ömür döwran süreň. Agdybelikde toýa gatnaşýarlar we toýuň joşgyny artdyrýarlar. Ähli mehmanlarymyza da öde adamızdan başkala tarafından minnetdarlığımızdan çägi ýok diýär. Yerlerime geçelim. Şimdi toy taçanın başında bar nigmatlardan. İyi biçip oturun. İşlerlerine de açık bolsun, doş bolsun. Elbette şol sahnada häzir ýene de bir näçe gutluk sözlerine geçelim. Aýratynam. Öýlenýän ýigidimeden, öý iş gurýan ýigidimeden kärdeş ýoldaşlaryny, edidiň toýuna gatnaşýan kärdeşleri, gulluk dostlary, dostlary. Aýratynam mähriban kärdeş ýoldaşlary gelin. Edid bilen gulruhy bagyt getirýän arzuwlar sydaýdyň. Hormatly işdeş ýoldaşlary, adyrdan janajan dostlary, edid mähriban gulluk dostlary, umumyň ähli ýigitler kollektiwi. Başna, hoş gördük. Hemme jaňy çagyrýar, hany eglenmänjik gelin, ähliňiz. Tuweleme toýuň ardyly mehmanlary, kärdeşler. Edid durmuş toyun kutlu olsun, bagtly ol, bagtly ýaşa. Edid bagtly ol, durmuş toyun kutlu ol. Edid bagtly ol, durmuş toyun kutlu olsun. Edid bagtly ol. Bagtly ol, Edid, bagtly ýaşa. Dost bagtly ol, bagtly ýaşa. Berekala kärdeşleri, dostlary, minnetdar sag bolun. Ähli jaňyda minnetdarlygymyzy bildirýär. Ýaşlaryň ýanyna baryň. Sowgatlar bar, gowşurýarlar, düşümli bolsun. Netibetden. Öýlenýän ýigidimeden kärdeşleri. Tuğrata da düşüň, ýürite çagyrýan hemme jaňyda. Hani ýigitlerine. Ýaşlaryň ýanyna baraýyn. Berekalla sağ olun, dowam edýäs. Hormatly ýigidin kärdeşleri, minnetdar sağ olun. İşiňizde ötüldük. Durmuşda bagyt maşgala wadançylygyny da arzu edýär we ýürite gatnaşdygyny toýumyda sagzy bolun. Şol sahnada ýene de bir näçe mehmanlarymyza geçýär arzuwlar aýtmak üçin. Şeýle arzuwlary beýan edýän hormatly daýlar, daýdalar. Hemde ýegerler, çykanlar geltirler. Umumyň Mehmet Agamyň ogul gödel gelejemeden döwletli ojagyna hormat goýýarlar. Ilki bilen daýlaryny ýigidin
daydalarını hem de çıkarlar sizi ve ehli yegerler. Hormat bilen toy mikrofonuma da gelmengidi teklif ediyoruz. Mümkün olsa toy taçanın başına gatnaşıp otururlar gelsinler. Şerde çıkarlar deylenine kutlov telegram matam gelip boğuştu yağınayım. Eylönýän gidemeden gadyrdan çykanı Rossiya döwletine işläp ýören Gurban Muradyň adyndan gutlaw sözlerim. Gurban Muradçan Amerika çykanym edi gelnimede guluruk bilen bagtly bolup. Saçagyň gojaň kiýsen boş bolmasyn çykanym. Bagtly bol çykan diýen ajaýyp sözler ýöritip etemet habarnamatyny gutlaw sözlerini size uğratypdyr. Birem minnetdarlygymyzy bildirýäs Gurban Muradçana Sagamanca döwletli boljagyny dolanyp gelsin işini etdirler. Hem de şol sanada daydalar elbette Rossiyadan Süleyman çykana mutluya olam şeýle ajaýyp sözleri ýöri togry diýe edijam bilen gulruhy bagtlyga diýe Süleyman janam Gurban Muradam sag bolsun. Minnetdar hem de çıkarlar daydalar yegerler çıkarlar daylar gelin. Medi gulruhy bilen bagtly bir bagtlyas. Sag bolun. Evet çıkarın bagtly. Dowam edýäs. Edi yegenim bagtly bol. Ejegime hyzmaty ýurdun. Damy şuly toý diýip gelin, toýda gatnaşaýly. Hemäňde şuly toýlar netigesin. Sag bolun hormatly daýsy gelin daýdalar. Yegenim edi geliniň bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Bagtly bolan bagtly ýaşa. Yegenim edi gulruh bilen bir ömür bagtly bol. Dünýäde iň bagtlylaryň biri bol. Toýuň kutly bol. Yegenim edi gulruh bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Sag bolun. Ýene de daýdalar çykarlar gelin, yegerler hemme jaňady. Edi gulruh bagtly bol, bagtly ýaşa. Arça var, arçaň tine terçe var, yaman görmän guddalar, men daimam setçe var, istiňiz Coca-Cola, istiňiz edi daim gatdadyp ahyry elet istiňiz taralykada şokolad iýip oturdaydyjan, ahwataň içinde gülüp oturdaydyjan, geyjekler, jantykaltym geyjekler, deriňizden turmasaňyz sowgadym berjekler. Berekella sag bolun, onda näme ýaşlarymyz ýerinden örtürýärler, sowgatlar bar ýörite gowşurýan, çykanlar, daýdalar, yegerler. Hem de daýlar, jana sag bolsun. Sizem çagyrýar, hem de jaňary. Hormat bilen daýdalar, yegerler, çykanlar ýaşlarymyzyň ýanyna. Berekella dowam edýär. Başna ýene de daýdalar, yegerler, çykarlar hemme jaňy gelin. Editjan, gulruhjan, bagtly bol. Mehmet Gewa oğul özeli hyzmatyň bersin taýym. Köp sag bolun minnetdar. Dowam edýäs ýene de arzuway çaklar geldiler arkaýynja. Toy mikrofonumyň başyna teklif etip, hormatly bir näçe daýdalary, daýlary, yegerler, çykarlar arzuwlaryny aýtdylar, sowgatlaryny gowşurýarlar. Bedem goşulşýan halda ýene de arzuway çaklar bar, olar bolsa maşgala garynnaşlary. Arkaşy bolky bagtly toýa gatnaşyp oturan ähli garynnaşlar geldiler. Hemme jaňy çagyrýar. Bagtyar günne owadan ýurtda toý tutýan ýaşlarymyza owadan arzuwlar biz tarapyndan we siz tarapyndan ýyzlydan aýdylsa diýýär. Şoň üçinem öz ýanyma çagyrýan hormatly garynnaşlary. Gelin hemde edil mehriballary. Ergene çigere. Mening daima atınçı kaydı. Tamatama kaydasın teyne. O da bulmuş. Kudan tersin bilye taksi bulmuş. Karalin aşağıya kakazların karşı. Kakam güne giden ne için can kuşu. Aynen ya asmana aynen. Ben onu alıştırdı bugün ezderim ölün. Akkuş sizinki. Kızıl gül bizimki. İnyanma gurman kutu İnnan et bizimki. Soğudun mu? Süleyman soğudun mu? Köp sag bolun. Minnetdar, sagjy bolun. Adyrdan körpeler, edi yegerler tarapyndan arzuwlar aýdyldy. Sowgatlary bar. Ýeri togawşurýan etibetleri.
Elicigilerimiň mehriban körpelerin zanta bolsun. Sağalan adından, mehribanlyň adından. Oşo towatlar ýarasy ýaşlar bilen elizem batly bol. Devam ediyoruz. Elbette söz nöbetine çağırıplı qarındaşlarymyzy gelýän çälerim, bir ojuň ähli goňşularyny hem de ähli owa dostlaryny çağırýar. Şeýerde ardybaýçak bir näçe owa dostlar bar. Gelin siz bilen bilelikde dowam etmekçi hem de Mehmet agamyň ogly gödül gelejäň Bagtyar maşgalatynyň goňşulary hem de ähli owa dostlary. Owa dost ýigitler, goňşy ýigitler, gyýlar gelirler gelejler. Umumyň hemme jäňidir. Agdy bir ojagy silap gelen edil mehribanlar, ardyp aýdýan sportotlar geldi. Elbette hemme jäňir gelseňiz goňşular bolup, şol sanada elbette owa dostlary bolup, aýratynam goňşy gelejeler, gyýlar, agalar, umumyň hemme jäňir gelin. Döwletli ojagy döwlet boşýan, bagyt getirýän arzuwlar aýdylan. Gününne elbette şeýle günne sidem bir näçe arzuwlar bilen geldiňiz. Başyna gelin. Dowam edýär. Gelen öz ýanyma çagyrýan. Sağolun tösküreten ýaşlar bagtly bolsun. Ollasa Mähmede hyzmatyň buyurun eneňe ataňa näle hyzmat etmezsen ollasa Mähmed şolaya hyzmat et. Edijan gulukdan bagtly bol. Ediz baba bolup gulukdan mama bolup dostluğa giden bir oba bolun daim bagtly bolun ýaşlar. Olloş goňşy Mähmet ağa toýlaňyzy gutly bolsun. Ediz guluruk goşalaryň bilen goşagarra bagtly bolun. Olloş geliniň aýagy düşnüň daim elmi tama hyzmaty öýnäksinen ziýat edip etsin Hudaýçan. Hawa goşalarlary bilen goşagarrasyn gidemir oba bolsun daim. Olloş foýdaş Mähmet ağa şuňky toýuňyz bilen gutluýas. Ene Ediz oglumyz bilen gelinimiziň toýy gutly mübarek bolsun. Iň körpe ogluňam toýuna şeýle saçaňy berip oturmak hemmeňize meseresin. Şu goňşular gelsin, hemme mihmanlar gelende gülüp oýnap, çaý suw berip, öňümizde gülüp oýnap çykyp dursun daim. Mähirli gelin bol. Goňşum Olloş Mähmet ýaşlar bagtly bolsun, toýuň gutly bolsun, tasaňy mydamy dogry bolsun. Goňşym Ediz guluruklan bagtly bol. Ediz guluruk bagtly bol. Ediz bagtly bol, guluruk ezekama hyzmaty ber. Ediz goňşy bagtly bol. Erteden başlap gadyrly goňşymyz boljak gulurugam bagtly bolsun, iň bagtlylaňam bagtlysy bolsun. Ayağı düşsün gel. Mähmet goňşy, Ediz goňşy. Geliniň ayağı düşsün Hudaýym hyzmaty bergäy. Ediz guluruk bagtly bolun. Bagtly ýaşa. Ediz guluruk bagtly bolun. Olloş taýda toýuň gutly bolsun, ayağı düşsün. Çykanyň Ediz çykanyň Guramratyň adyndan gutlyň bagtly bol, bagtly ýaşa. Ediz guluruk bagtly bol, bagtly ýaşa. Bagtly bolun. Diňe toý bolsun. Ağa ýaşy bagtly bol. Goňşym Ediz bagtly bol. Ediz goňşy bagtly bol. Guluruk Ediz bagtly bol, bagtly ýaşa. Goňşym Ediz bagtly bol, alan geliniň aýagy düşsün. Häzir ähli goňşularyň arasyndan kiçiräjik sowgatlama bardy, şonu goşurmagy roda. Gelin ýene-de ardybaýçak goňşular. Onu näme hemme jäňe sag bolun, hem de ähli jäňe ýaşlaryň ýanyna çagyrýar. Goňşular tarapyndan ýeriti sowgatlar bar.
Edidi bilen Gülruha netip etsin. Edican, orta geley.